Sağlığın kadrını bilgil. Hassa bolmazsan burun. Mağıtım olup prağı. Azat, Lukman'a görneydi. Bolya, vaktim bolunda görünür. Sen bana açarım alıp versene. Vah, ben seni alad etken. Näme bolar öýdýäň? Sen meni alad etme, arkayın bol. Kaka. Men seninle oynasım gelýär. Can oğlum, işlem azaldayın, ondan oynar. Bolýarmy? Uf, yöne işte kaka. Bize de azıcık wagt tapayda he kaka. Hani bolýar? Men giza galýan, sag bolun, gittim. Kaka. Bu ne biçim beyt betir karı? Hiçim görün o muhammed. Oy ne diyem karı ya? Başlan, görmenmi? Başlarsınız da. Hakikatten men işimken. İşlem bilen wagtym ýok. Ha o özüň göräýsene, nämini soňda wagtym gidireýinmi? Öňüm aza wagtym. Görürsiň, söz bermeýin. Wagtym ýok da, dost, düşünýärmi? İşim sebäpli özüme de, maşgalama da, hatta inim atama da wagt aýryp bilemok. Düşünýärmi sen maňa? Öňümde goýan maksatlaryma ýetmeli. Wagtym ýok diýdim. Ene de düşen onu. Be, bu ne beýle ýatyrka? Ýabrdat bolaýdymka. Kömek edin. Yüz keşve ýere de adama miňren ok. Haýnym. Kömege adam çağırmasama olmaz. Bolýar. Häzir özüm jaň ederim. Azat, adam ýaly bolaýdy. Adamçylygy ýitirmeýdi. Näme diýip dursun? Men adam dälleyjek bolýam. Adam dälleyjek bolamak, ýöne soňky döwür üýtgän ýaly. Adamlardan, dünýeden doýan ýaly sen. Men sen bu biderek gurrunglöňe gidirere boş wagtym ýok. Innem ýoluň bilen boluber, men sen saklamak. Han adamlar biraz açılsın men Lukman. Alad etmeň, biz berdik. Häzir kömek ederiz. Näme bol size? Siz meni eşitdiňizmi? Han adamlar kömek ededi. Gayrat edin, kömek edin.